Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Gepleşmeniň başynda hormatly prezidentimiň adyna gelen hat bilen tanışýas. Onu şeýle diýilýär. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Janap Serdar Berdimuhammedow siziň Al-Hedratiňizde Ýaponiýanyň ozalky premier ministri Shinzo Abe'niň paýjygyl ýagdaýda bewagt aradan çykanlygy zerarly gynanç bildireniniz hem medet berji sözleriňiz üçin tüýsürekden hoşallyk bildirýän. Şu ýylyň 11-nji iýulynda bolsa siziň Al-Hedratiňiziň adyndan merhumyň ýagty ýadygarlygyna bagyşlanyp gurbanlyk sadakasy berildi. Türkmenistanyň Milli Geňişiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň 27 sentýabrda ozalky premier ministri Shinzo Abe'ni döwlet derejesinde soňky ýoluny ugratmak çäresine gatnaşmagy islegi bildiren üçin hem hoşallyk bildirýän. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklary ösürmäge uly goşun ozalky premier ministri Shinzo Abe'niň erkisligine eýerip Ýaponiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy munun beýlegi putulandyrmaga meýillidigime siziň Al-Hedratiňizde ynanyrasym gelýär. Fumio Kishida, Ýaponiýanyň premier ministri. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne gönüden göne arkadaşly serdarymyzyň tagyllaty bilen halkymyzyň saglygyny berkitmek bilen balanşykly meselelere möhüm ähmiýet berilýär. Ýurdumyzyň dörli künjeklerini gurulyp ulanmaga berilen häzirki zaman şipahanalary özleriniň ýokary bejerjilik ukyby bilen adamlara saglyk goruş ulgamynyň häzirki zaman hyzmatlaryny ködürleýär. Ahal welaýatynyň Bäherden etranyň çäginde ýerleşýän Ýylysuw şipahanasy şolaň beridir. Häzirki dowam edýän dynjaş döwrüne zähmet ruhsatyna çykan adamlar öz saglyklaryny berkitmek maksady bilen ýurdumynyň ähli şipahanalaryna bolup döwrewap derejede dynjalýarlar. Munyň üçin bolsa ýurdumynyň ähli künjegine ähli amatly şertlери bar. Ahal welaýatynyň çägindäki Ýylysuw şipahanasyna zähmet ruhsatyna çykan dörli ýaşdaky hemde dörli kärdäki raýatlarymyz döwrewap dynjalýarlar. Şipahana saglamdy keltmäne gelýän adamlar bolsa dünýä derejesinde lokmançylyk hyzmatlary ködürlenýär. Türkmen topragy saglygy dikeltmek hemde gorumak üçin özüni äger türlü güýçler jemleýär. Hakyky melkelmeli mekan bolup durýar. Insan saglygyny dikeltmekde meşgullyga eýe bolan Ýylysuw şipahanasynyň tebigy seçmeleriniň bejeriş käsetleriniň bardygyny ýurdumynyň hünärmenler tarapyndan düýpli öwrenildi. Yer astyndan çykýan 46 derejeli kızgınlykdaky kükürtli suwlaryň kömegi bilen bu ýerde dörli keselleri şolsana dayanç gerek ediş ulgamynyň nerv periferiýa we endokrin ulgamynyň bozulmagy bilen bagly bolan dörli keseller bejerýärler. Melkem çeşmeleri ýot hemde brom düdümli mineral suwunam çykaryp ol aşgadan içege öýt halta bagyr aşgadan asymmet sowuklama keselleri bejerilene ulanylýar. Soňky ýyllarda şipahananyň şäherine bina edilen dünýäniň ösen saglyk ulgamynyň iň kämil anyklaýyş bejeriş enjamlaryla öpçün edilen bejeriş desgalarynyň peýda bolmagy bilen oň halka hyzmat edişige has egiňedi. Äki günlerde de Ýylysuw şipahanasyna zähmet ruhsatyna çykýan raýatlarymyzyň dynjalyp öz saglyklaryny bejertmegine de dolu mümkinçilikler bar. Bu ýerde ýerleşýän ak mermerli owadan binada anyklaýyş bölümi, döwrewap rentgen, EKG, ultrases barlyklary, endoskopiýa boýunça iş otaklary, burun hemde bokurdok kesellerini bejermek hemde buğ bilen bejermek üçin niýetlenen otaklary, şeýle-de bejeriş beden terbiyesi, döwrewap enjamlaşdyrylan türgünüş otaklardyr. Ilgaw ýodajyklary iýleşlerimden hyzmatyna bu ýerde saglygyny dikeldiýän adamlar üçin suw bilen bejeriş otagyny elektrowanaly bejeriş tolkunyň kömegi bilen mineral maddalary enname goýbermek şeýle-de suw bilen renk terapiýasyny bejermek arkaly rahatlanýarjy täsir etmek çärelerde gözden tutulan. Bu ýerde ýerleşýän dermanhananyň işem talabalar ýoly goýuldy. Adamlar ösümlikleriň melkemlik güýjüni gadymky döwürlerde açypdyrlar hemde olary dörli keselleri bejermek üçin ulanypdyrlar. Häzir asarlaryň dowamyna toplanan hemde nesilden nesile aýagly geçirilýän ata-babalarymyzyň tejribesi ýurdumyzda öz ähmiýetini ýitirmän. Eýsem Lukman arkadamyzyň ýolbaşçylygyna döwrewap ylymda ulanylýar. Ýerelini aýtsak, şipahanada Gahrman arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ötümlikleri adly kitabyna beýan edilen derman otlarynyň dörli görnüşlerinden melkemlik çaýyn taýýarlanyp, bu ýerde bolýan iýleşlemede ködürlenýänini, olaryň bolsa onuň lezzet alýanlyklaryny aýratyn bellemek gerek. Umumman bir ýerde täsin suw arasa da howasy hemde elbetde saglyk boluş işgalarynyň ýokary hünär taýýarlygy näsaglaryň tiz sagylmagyna ýardym edýär.
Häzirki şipahanada öz içine ufat lukmanlaryň hemde şipagat uýalarynyň ençemesi zähmet çekýär. Bir ýerde zähmet ruhudyna çykyp, öz saglyklaryny bejerdiýän iýleşlerimiz ýurdumyzda insan saglyklykda edýän tagalasy üçin arka dagly serdarymyza alkyş sözlerini edýärler. Men Daşowdy vilayatynyň Göýrogly etrafyndan Gurbanowa oğul bebi. Bu ýerde biz ýeňileli lukmalary güler ýüzi bilen garşy alyp biziň üçin ähli şertlerdir ötülen muň içinde otaglary arasy salkyn keselleri anyklamak üçin ähli enzamlary ýeterlik lukmalar bize güler ýüzi bilen oňat emler edip kömek edýärler. Şu ýerde dinjalyp başlalym bäri özümde oňa täsirlerini duýan şu ýerniň halkyň aladasyny edýän arka dagymyza, arka dagly serdarymyza ulkan Taňry ýalkasyny aýdýan goý arka dagymyzyň, arka dagly serdarymyzyň ýurt bähbetli, döwlet ähmiýetli işleri rowaj alsyn, janda bolsyn. Men Balkan vilayatynyň Balkanawat şäheriniň ýaşaýjysy Öwedova Gurbangul. Ýyly şipahanasına saglygymy dikeltmek üçin geldim. Şipahanada ezer 50 lukmanlar bilen şepagat uýalaryny garşy almaklary bilen ýyly şipahanasyna ähli bejergileri alýarys. Şipahanada magnit bejergisi bilen, ondan vanna bejergileri bilen melhemler etýärler. Derman otlarından tayarlanan melhemli çaýlary bize berýärler. Pursatdan peýdalanyp gahrman arka dagly serdarymyzyň bize saglygymy dikeltmek üçin, ähli mümkinçilikleri döredellik üçin köp sag bolsyn aýdýarys. Döwlet başlanmadyň 2005-nji taýşy ýaly diýarymyzyň telekeçileri milli ykdysadyýetimizi ösürmäge münasip goşunt goşup dürli podoklardan netijeli işler alyp berýärler. Türkmenistan Sinagçylar Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Batlyk Adam hususy kärhanasy hem şolaryň biridir. Balkan vilayatynyň Balkanawa şäherinde ýerleşýän hususy kärhana diňe bir ödöndirýän dürli ölçeklerdäki ýüplüklerini eçerki we daşarky bazarlara uratmak bilen hem çäklenmän, eýsem olary ýokary derejede boýamokda we dürli görnüşli ýokary hilli jorap jüwitlerini tayarlamakda da döwrewap işleri bitirýärler. Hormatly prezidentimiz ata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyny we mehriban halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň ýygdarly ýokurlanmagyny Türkmen telekeçileriniň möhüm orny eýleýändigine aýratyn nyktygy Türkmenistanyň Sinagçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Batlyk Adam hususy kärhanasyna da ýokary tehnologiýaly innowasion önümçilikleri öndürmek bilen ýurdumyzda öndürilen çygmalary özümizde haritlik görnüşine getirmek hemişe öz merkezine saklanýar. Hususy kärhananyň jorap önümçiligi bölümlerine bitirilýän işler hem öwge münasipdir. Daşar ýurtlardan satyn alynan enjamlar bilen ölçün edilen boýugy bölümini häzirki wagtda her gece günüňde dürli renklere boýalýan ýüplükleň umumy möçüri 5 tonna deň bolýar. Eňwari kemil enjamlar ornaşdyrylan jorap önümçiligi bölümine bolsa her gece günüňde taýarlanylýan jorap jüwitleriniň sany 50 000 ýetýär. Munyň özi bu hususy kärhanada her ýyly 18 million sany jorap jüwitleriniň taýarlanýanyny aňladýar. Bu bölümdäki öndürilen joraplary ýuwjy, guradyjy, ütükleýjek hemem görnüş berje kemil enjamlaryň ählisi yerli hünärmenler tarapyndan başarnykly we bökdünşli işledilýär. Şu ýylyň geçeni 7 aýyna bu bölümde çağlary, denalary we erkek adamlara niýetlenip dürli görüşlerde taýarlanan jorap jüwitleriniň sany 4 million 600 000 geçýär. Ýokary hilli joraplaryň 39 448 jüwitiniň daşarky bazarlara satyp uğradylmagy hasam boýsançlydyr. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyny belen sepketlere beslemege maksat edilýän Balkanawa şäherindäki Batlyk Adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri halal zähmet çekip ata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyny öňjeli goşunt goşmagy döredip berýän giň mümkinçilikler üçin arkadagly serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletimiziň täze ýamyny galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiziň başdanlygyny ýurdumyzda ykdysadyýetin döwleti degişli däl ulgamyny ösürmekligi aýratyn köpün söýülýär. Bu bolsa öndürilen dürli görüşli önümliň mukdarynyň has artdyrylmagyna aýratyn azyk önümleri bilen ygtybarly öpüşün etmekde mümkinçilik berýär. Daşowdy vilayatynda da dürli önümleri öndürýän hususy kärhanalaryň ençemesi bar. Olarda halkyň arkadagly zamanasy gelenine öndürilen önümliň görnüşleriniň artdyrylmagy we hil derejesiniň ýokurlanmagy üçin uly tagallalar edilýär.
Hormatly prezidentimiň öňde goýan möhüm wezipelerinden Ugralyan Daşow welaýatynyň telekeçileri dürli görnüşli islegli önümleri öňürmekde özleriniň iş ustatlyklaryny görkezýärler. Bu bolsa ähli ulgamlarda özüniň oňy netijelerini berýär. Orta we keçe telekeçilik ösürmeklen hasabyny öňürilýän dürli görnüşli önümler bugün ýurdumyzyň ak bazarlarynyň, dükanlarynyň, toý satçaklarynyň bedegidir. Daşow welaýatynyň telekeçileri we hususy kärhanalary öňürilýän önümleriň görnüşlerini köpeldip, olaň ýokary hili bolmagyny gadanýar. Netijede bolsa ak bazarlamyz berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň häzir günlerini ekologiýa taýdan arasy halka el ýeterli bolan dürli görnüşli azyk önümlerinden dolyp, ýokary hili talaga laýyk azyk önümlerini öňürmekde welaýatyň Guwadag etrawyna hereket edýän Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan çörek we köke önümlerini öňürýän, sadaja harit nişany azyk we ýemy döndürýän toplumyna anyp berilýän işlerem aýratyn tapawutlanýar. Toplumyň Ermenleri ilatyň ýokary hili çörek we köke önümleri bilen öpçün edilmegine özleriniň uly goşandyny goşýarlar. Bu ýerde zähmet çekýänliň aglaba böleginiň ýaşardan ibaret bolmagy aýratyn bellenmäge değişidir. Toplumyň zähmet söýer işçiler we hünärmendleri Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler partiýasynyň agzasy bolup, olar hormatly prezidentimiň ýurdumyzda telekeçilik ösürmekde berýän gollawlarynyň ruhlanyp gaýratly zähmet çekýärler. Toplumda öňürilýän önümleň en çeme görnüşleri bolup, olar ila tarapynyň ýokary isleg bilen alýar. Önümleň ýokary hili öňürülmegine bu ýerde ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary doly mümkinçilik berýär. Öňürilýän ýokary hili önümler toplumda ýaşaýan her bir işçiniň işine usatlygynyň suwutnamasydyr. Olar özlerine bildirilýän anamyň aňraýany bilen kötüsinden gelip bu ýerde öňürilýän ähli önümleň ýokary islege manasip bolmagy uğruna ihlasly zähmet çekýärler. Bu bolsa geljekde telekeçi hünärmendiniň zähmeti bilen öňürilýän önümleň görnüşleriniň we mukdarynyň hasyn köpeljekdiginiň aýdyn suwutnamasydyr. Şoň üçin hem olar halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň üstünlükleri besenmene, halkymyzyň mukaddes satçaklarynyň ýokary hili azyk önümlerinden madama dol bolmagyny goşantylaryny goşup, ihlasly zähmet çekýärler. Toplumyň agzybir işgärleri ýurdumyzda netijeli işlemege, giň mümkinçilikler we şertleri döredip beren hormatly prezident we alkyş sözlerini aýdýarlar hemde täze sepkitlere tarap ynymly barýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiň başdanlygyna bäsleşe ukyply dünýä öňlerine laýyk gelýän döwri we önümleri bilen adygyp ilat arasyna uly meşgullygy eýe bolan Ahil welaýatynyň telekeçileriniň iş gadamlary barha ilerleýär. Şeýle hususy kärhanalaryň birem Türkmen Mebel hususy kärhanasydyr. Ahil welaýatynyň Akbuğda etrawynyň senagat dowlugyna ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň Ahil welaýat komitetining agzasy bolan Türkmen Mebel hususy kärhanasy öz işine döwrüň talabyna laýyk guran hususy kärhanalaryň biridir. Bu hususy kärhananyň umumy meýdany 4,5 hektar bolup, ol bir gatly dolanýyş merkezi, uly önümçilik ustahanasy, şeýlekim çyýmal we taýyn harit ammarlarynyň ibaratdyr. Önümçilik ustahanasyna Germaniýadan, Italiýadan, hemem Türkiýe döwletlerinden getirilen ýokary öňürjilikli, iň öňdebarjy tehnologiýalardan, ýokary ustatlyk bilen baş çykarýan ýaşlaryň agzybirlikde zähmet çekmekleri netijesinden aljylaryň ýokary islegine eýe bolan döwri wagt mebeller öňürilýär. Bu ýerde jemi 25 işgär bolup, işler bir çalşykda sazyşla alınıp berilýär. Hususy kärhanada zähmetiň taky gurulmagy göze gelýän önümniň mukdarynyň hemem hiliniň ýokary bolmagyna oňyn täsirini ýetirýär. Öňürilýän önümiň çyýmalynyň aglaba bölüniginiň öz ýarmyzy bolmagy, ekologiýa taýdan arasy bolmagyna hemem el ýeterli bolmagyna öz täsirini ýetirýär. Bu ýerde öňürilýän ýokary hili önümler mehriban halkymyzyň öýlerini, şeýle-de edara kärhanalaryny bezeýän mebelin durly görnüşlerini öz içine alýar. Olaň göze gelýän rahatlygy, ýumşaklygy, hemem öz bolşly milli öwüşünligi, bezeg aýratynlygy bu önümlere uly sevilýän haridarlaryň sanyny barha artdyrýar. Türkmen Mebel hususy kärhanasy öňüren ajaýyp mebellerini ilatymyza ýetirmek üçin söwda satu işini hususy kärhananyň özünden hemem Aşgabat şäherindäki dukanyny nagyt we nagyt däl görnüşine amal aşyrýar. Türkmen Mebel hususy kärhanasynyň agzybir işgärleri totonýaly zähmet çekmek bilen madama täzeçiligiň gözlegde bolmak bolsa maksatly menzillere atarýar. Köp görnüşli mebel önümlerini öňürýän, halkyň ösen islegine kanagatlandyrýan hususy kärhananyň agzybir işgärleri telekeçilere, senagatçylara uly şertler döredip berýän hormatly prezidentimiz arkadaly serdarymyza özleriniň pek kalplaryndan çykýan alkyşlaryny beýan edýärler.
Hormatly prezidentimiň parasatly başdolgyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň gün saýyn rowaşlyklara wetlenýän şanly ösüşleri ýurdumyzyň telekeçilik ulgamynyň giňden gurşawally arkadagly serdarymyzyň taýsy tagallalarynyň edigderli gollawlarynyň netijesinde bugun kun köçü orta telekeçiligi ösdürmekle gönükdirilen döwletli tutumlar ýokary hili görkezleri bilen özüniň oňy netijelerini berýär. Soňky ýyllarda edi diýarymyzda döwleti daxily del hususy ulgamyň wekilleri berkarar watanymyzda ady xaritleri bilen bir hatarda senat xaritleriniň bolşulugynyň döredilmegine özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Edi därimizde hususiýetçilere berilýän ýetgiderli gollawdan köçü we orta telekeçiligi ösdürmek babatda hormatly prezidentimiň taýsy tagallalarynyň ruhlanýan Günnöwür welaýatynyň telekeçilerini bellenýän her bir toýdur bayramlary joşguny zähmet ýeňişleri bilen garşylamagy asylly däwe urdular. Şeýle hususy örümçüklen hataryny Türkmenistanyň senagatçylary telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Lewap welaýatynyň Farab etrawyna ýerleşýän Rysgally Gap hususy karhanasyna bellep geçmek bolar. Hususy örümçülüň işçi hünärmenleri halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň her bir önümçilik gününi uly üstünliklere betlep barha golaýlaşýan şanly garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllyk bayramçylygyny ýokary zähmet görkezleri bilen barýarlar. Hususy kärhana gysga döwürde ýokary netijeleri gazanmagyň hötdesinden geldi. Hatay Halk Respublikasynyň kemil enjamlary oturdulan döwrüp önümçilikde senagat hemem azyk önümlerine niýetlenen sintetik haltylar taýýarlanyp önümçiligiň hil derejesine aýratyn ähmet berilýär. Polipropilenden öndürilen haltylar senagat xaritlaryna polietilen haltylar bolsa azyk önümlerine niýetlenenler. Häzirki döwürde hususy kärhanada öndürilen haltylar ýurdumyzyň içerki bazary bilen bir hatarda daşary ýurtlara da iberilýär. Kemil enjamlary ornaşdyrylan döwrüp kärhanada 30-dan gowrak ýaş hünärmenler zähmet çekip önümçilik iki iş çalışygyny alyp barýar. Önümçiligi gerek bolan çygymal Türkmenbaşynyň neft gaýtadyny işleýän zawodlar toplamyndan hemem Gyýanlydaky polimer zawodundan getirilýär. Tehnologik edigderlige laýyklykda çygymal ýürüte peşlerde belli bir ýyllyk ölçewlerini eredilip sintetik ýüplük görnüşde çenli işlenilýär. Hemem saraýjy enjamlaryň kömegi bilen tegeklere saralýar. Soňra taýyn sintetik ýüplükler dokoýjy enjamlaryň kömegi bilen dokolýar. Dokolýan halta kesgiti ullugy ýetirlenden soňra kesilip tekiji enjamyň gatnaşmagyna haltanyň aşaky bölegi dikilýär we taýyn xarit derejesine getirilýär. Önümçilikde işlen aglawa böleginiň awtomatik usulla ýoly goýulmagy her günne polipropilen çygymalynyň 1 tonnadan gowranyň işlenilmegine netijede bolsa 5000 ogly ekologik taýdan arasy ýokary hili önümiň taýýarlanmagyna mümkinçilik döredýär. Rysgally Gap hususy kärhanasynyň işçi hünärmenleri kiçik we orta telekeçilik ösdürmekdäki aladalary maksatly tutumlary üçin hormatly prezidentimizde alkyş hemem hoşalyk sözlerini beýan edýärler. Ýurdumyzyň işçi telekeçileri öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýoly goýmak bilen hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň içerki bazarlaryny ýokary hilli azyk önümleri bilen öpçün etmek baradaky öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmäge sallamly goşant goşýarlar. Mar şäherindäki Emerjen şöhlesi hususy kärhanasynyň işçileriniň halkyň arkadagy zamanasy ýylyny öndürýän alçy xarit nişanly azyk önümlerini halkymyzyň uly isleg bilen xaritlarynyň hataryny görkezmek bolar. Hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalaryny netijesinde ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek barada amala aşyrylýan işler işewur telekeçileriň halkymyzyň azyk önümlerden bolan islegini kanagatlandyrmak babatda alınıp barylýan işlere uly badylgy berýär. Soňky kärhanalaryň işçileriniň gujur gaýratly çekýän zähmetleri netijesinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe öndürilen azyk önümleriniň görnüşleri barha artýar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mar şäherindäki Emerjen şöhlesi hususy kärhanasynyň işçilerim azyk önümleriniň durly görnüşlerini öndürmek işlerine münasip goşant goşýarlar. Bu kärhananyň çörek we süýjü kökü önümlerini öndürýän önümçilik bölümi hem daşary ýurduň belli kompaniýalarynyň täze tehnologiýalary enjamlary bilen üpçün edilen. Kärhananyň önümçilik bölüminde oturdulan täze enjamlaryň kömegi arkaly bu ýerde alçy xarit nişanly mekkejon taýazyklarynyň, çipslaryň, gurudulan çörek bölejikleriniň bir näçe görnüşleri öndürilýär. Bu ýerde oturdulan döwrüp enjamlaryň bolsa her günne ortaça 3000 kilograma gulaýşlar ýaly azyk önümlerini öndürmäge mümkinçiligi bar. Ýurdumyzyň batlyk adamlar bilen ösüşlerini göňüller galkynyp zähmet çekýän hususy kärhananyň işçileri telekeçilik ösdürmekde, bazar bolşunyň üpçün etmekde amala aşyrýan döwlet ähmetli işler üçin arka daly serdarymyza alkyş döwlerini aýdýarlar. Şu günleri güneşli ülkemizin çarkınçına halkın arkadalı zamanası yılın şanına düşünürmanı mazmuna yoğurlan vağız nesihat maslahatlarına, dörecilik doğuşuklarına, dörlü medeni köpçülüklerin çareleri ginger merliye, bağıtıyar halkımızın bu sonucunun yüze çıkmanı alamatlanıryan davaralardır çareler, eşaretli zamanımızın beyanı olup alasları yansaliye.
Cemiyetçilik gurumlarynyň merkezinde Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň, Milli Gençlik Mejlisiniň, Bilim, Sağlyk Uruş we Derman Senaty, Sport we Ýaşlar Siýasaty Ministrlikleriniň, Ilmlar Akademiýasynyň, Demokratik Partiýanyň we ýurdumyzyň iri cemiyetçilik gurumlarynyň guramagyny hormatly prezidentimiziň möhüm halkara başlanýşlary, ulug ulgumyny ähli hyzmatdaşlygyň täze mümkinçilikleri atly maslahat geçirildi. Ol awada milli sähäçilik dowlagyna geçirilen deňze çykalgyz bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatyna bagyşlandy. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşa döwrüne ýurdumyz oňyn beýtaraplyk, hoşnýetli gowşuçylyk we deň hukukly özara bähitli hyzmatdaşlyk babatda milli hem umumy bähitlik sazlaşygy esasyna gurulýan daşara syýasy ugry ýygyderli durmuşa geçirmek bilen sewitde we tutuş dünýäde iki taraply we köp taraply görnüşde netijeli gatnaşyklary puwtalandyrmak hem ösdürmek ugruna çykyş diýe maslahatda çykyş edenler bu formuň esas maksadynyň deňde çykalgyzy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň durnukly ulugy we oň bilen bagly durnukly ösüş maksatlary ulgamyny ýeten sepkitlerini seljermek bilen häzirki döwürde pandemiýa derejesinde emelegilen kynçylyklary ýeňip geçmek boýunça alyp barylmaly işlere bagyşlananyny Türkmenistanyň başlanjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň howannarlygyna gurulan bu halkara maslahaty 40 goly döwletiň we 30-dan gowra halkara guramalaryň wekilleriniň gatnaşmagy ýurdumyzyň ähli ösüşi diňe bir gatnaşmak bilen çäklenmän eýsem bu gurdaky halkara meselelerini çözügide babatda da möhüm orun eýeleýänini görkezýänini bu forumda şeýlede Awreli halkara guramalaryň ýolbaşçylarynyň Birleşen Milletler Guramasynyň düzümleriniň jogapkary wekilleriniň we beýleki köp sanly wekilleriniň online arkaly gatnaşmaklary hem wajyp meseleleri barada çykyş etmekleri bu halkara çäreniň netijeli geçmegine köp meseleleri babatda möhüm çözütleň kabul edilmegine ýardam berenini belläp geçdiler. Demokratik Partiýanyň Siýasy Geňeşiniň, Agrar Partiýanyň Merkezi Geňeşiniň, Matmuladyna Ýaşlar Guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Kärdeşleri arkalaşyklaryň milli merkeziniň bilelikde guramagyny hormatly prezidentimiziň parahatçylygyň we hyzmatdaşlygyň bähiyetine durnukly ulug ulgamyny ösdürmek başlanajy döwrüň zerurlygy täze gödýetimler atly maslahat duşugy geçirildi. Onu çykyş edenler Türkmenistanyň başlanjy bilen awada milli sähäçilik dowlagyna Birleşen Milletler Guramasynyň howannarlygyna geçirilen deňde çykalgyzy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatynyň ähmiýeti dogrusynda bellediler. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň Kärdeşler arkalaşyklaryň milli merkeziniň guramagyna awada milli sähäçilik dowlagyna geçirilen deňde çykalgyzy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň halkara maslahaty ýurdumyzyň ulug ulgamyna ösüşleri münasibetli berkarar döwletimiziň halkara awranyň ýokurlanmagyna ulug diplomatiýasynyň orna atly maslahat geçirildi. Agrar Partiýanyň Merkezi Geňeşiniň obu hojulyk toplumy bilen bilelikde geçiren saglygyň mar baýlygyň mar atly wagt nesihat çäresi işçiligi bilen tapawutlandy. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda adamyň saglygy jemgyýetiň we döwletiň eň ýokary gymmatlygy bolup durýar diýen ajaýyp jümlesinden ugralanyp ýurdumyzda saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýänini, denallara uly sarpa goýulýanyny, maşgala mukaddesligini we gender deňligini wagt etmek maksady bilen denallar Birleşik Merkezi Geňeşiniň hem Sağlyk Uruş we Derman Senaty ministrliginiň bilelikde guramaklaryna sagdyllyk bagtýarlyk adly maslahat geçirilip oňa işçiň häsiýet mahsus boldy. Aşgabat şäheriniň Köpetdag etrap häkimliginiň Türkmenistanyň Matmuladyna Ýaşlar Guramasynyň Aşgabat şäheriniň Köpetdag hem berkararlyk etrap geňeşleriniň 8-nji gasabat saýlaw maslahatlary geçirildi. Bağıt köşke toy devaralar merkezine Aşgabat şäher häkimligi we bagtýarlyk etrap häkimligi, bagtýarlyk etrap ýaşlar guramasy bilen bilelikde guramagyna halkyň arkadagly zamanasy gelende berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüniň bagtýar denallar atly aýdym sady dörejlik çäresi geçirildi. Türkmen Haly Döwlet Birleşigi, Kärdeşler arkalaşyklaryň milli merkezi, denallar Birleşik Merkezi Geňeşi bilen bilelikde dokma senaty işgärleriniň Kärdeşler arkalaşyklaryň geňeşini guramagyna Türkmenistanyň garaşdyrylygynyň 31 ýyllygy münasibetli Türkmen Halkynyň milli muzeýine Türkmenistan parahatçylygyň dost doganlygyň mekany ady bilen maslahat geçirilip ol işçiň häsiýetli boldy. Şeýle çäreler ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäheri bagtýarlyk Köpetdag berkararlyk büzmeýin etrap geňeşleriniň Türkmen demir ýollary agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasy tarapyndan hem geçirildi. Ahal vilayet denallar guramasy Matmuladyna Ýaşlar Guramasynyň vilayet genç we Akbogday etrap ýaşlar guramasy tarapyndan geçirilen maslahat diýseň täsirli boldy. Onu ýurdumyzyň gün saýyn rowaşlanýan
zamanasyny türkmen zinanlarynyň jemgyýetde tutýan belent orny, mertebesi, maşgala bagty hemem awadançylygy barada edilen söhbetler diýsen ýakymly boldy. Ahly ulayet kardeşler arkalaşygy Demokratik Partiyanyň Bäherden Etrap Komiteti we Etrap ýaşlar gurulmasy, şeýle-de Etrap prokuraturasy we Kadyýet tarapynyň geçirilen maslahatam baý mazmuny eýe boldy. Maslahatda çykyş edenler, hormatly prezidentimiziň ýurdumyza bilimi ösdürmek, ýaş nesli edep terbiyeli edip ýetişdirmek boýunça öňde goýan wezipelerini amal etmek, jemgyýetiň ösüşini bökdüýän yaramaz hadisalaryň öňüne almak uğruna amalaşylýan çäreler we bu babatdaky kanunçylyk namalar hakyna durup geçdiler. Balkan welaýatynyň polisiýa müdürlüğiniň Etrap polisiýa bölüminiň we Etrap prokuraturasynyň geçiren maslahaty ýokary işçiligi eýe boldy. Maslahatda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne sagdyn durmuş ýörelgisi, nesil terbiýet babaty amalaşdyrmaly döwri we işler barada söhbet edildi. Demokratik Partiyanyň Türkmenbaşy Etrap Komitetining kardeşler arkalaşyklarynyň Türkmenbaşy Etrap birleşmesiniň Etrap polisiýa bölümi bilen birlikde geçiren maslahatyna halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň rowaçy işleri barada giňişlerini gurrunlar edildi. Ýokary hukumatligi beslenen maslahaty Mehriban diýarymyzy üstünlüklen rowana ak ýollaryndan ynamly öň alyp barýan arkadagly serdarymyzyň adyna alkyş sözleri buýsançly ýanglandy. Demokratik Partiyanyň Balkan welaýaty hemem Türkmenbaşy şäher komitetleri tarapyndan geçirilen çärelerim wagt nasihat bilen bagly boldy. Daşow welaýatyna halkyň arkadagly zamanasy ýyly münasibetli gurulýan ruhlan dawralar, aýdym sadly çäreler, maslahatlar aýratyn täsirli bilen tapawutlanýar. Daşow welaýat şäher häkimlikleriniň zinanlar birleşen welaýat şäher bölümleriniň welaýat kadyýetiniň birlikde guramaklaryny siziň bilen bagtyar biz arkadagly serdarymyz ady bilen geçirilen maslahaty döwrüň belent maksatlary öňde durýan wezipeler barada giňişlenip pikir alşyldy. Çykyş edenler maşgala agdy berligi, zinan mertebesi, asyllygy, edep ikramlygy, gelin gyýlary goýulýan sarpy dogrusyna gurrun etdiler. Halkyň arkadagly zamanasy ýyly münasibetli Daşow welaýatynyň Nur Muhammed Andalip adynaky döwlet sadly drama teatryny, welaýat kitapxanasyny, Gurban Sultan ejadynaky görögli, könürünç etraplaryna aýdym sadly maslahatlar, dörejilik duşuklary geçirildi. Olary Daşow welaýat şäher Etrap häkimlikleri, welaýat medeniýet müdürligi, Demokratik Partiýanyň Etrap şäher komitetleri, kardeşler arkalaşyklarynyň Etrap birleşmeleri hemem ýaşlar guramasynyň Gurban Sultan ejadynaky Etrap geňeşi birlikde guradylar. Bu ýerde çykyp geplen adamlar hormatly prezidentimiziň başdanlygyny güneşli diýarymyzda durmuş geçirilýän taryhy işleri barada giňişlerini gurrun etdiler. Gazanylýan zähmet ýeňişleri ýurdumyzda höküm sürýän agdy berliň, halallyň we jewsliň miwesidir. Şeýle çäre Demokratik Partiýanyň Daşow welaýat komiteti tarapyndan geçirilip, oňa işçi häsiýet mahsus boldy. Güneşli ülkemizin şäher künjüne bolşýaly diýarymyzyň Lewap welaýatyna da halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň şanyna dürli meden köpçüliklen çäreler, eşeretli zamanamyzyň şanyny özgörtmeleriniň ýurdumyzda alınıp barýan tutumly işleň çuňur mazmuny açyp görkezýän wagtny syhat maslahatlar giňdini ýaýwanlanyrly. Dinanlar birleşiginiň Lewap welaýat bölüminiň guramagyny maşgala agdy berligi we mukaddesligi edep terbiýanyň esasydyr ady bilen wagtny syhat maslahaty geçirildi. Maslahatyň dowamyna çykyş edenler edep ikramlyk, dinan mertebesi, ýaş neslin alymly, bilimli, giň dünýä garaşly, sagdyny hem taraplaryny kämil ýaşlar bolup ýetişmekler üçin ýurdumyzda alınıp barýan işler, döwlet siýasatyna ýaş neslin nurany geljek uğruna öňde goýulan maksatnamalar, maşgala terbiýetiniň möhüm ähmiýeti barada giňişlerini durup geçdiler. Demokratik Partiýanyň döwletli Etrap komitetiniň ýaşlar guramasynyň Etrap geňeşi bilen birlikde guramagyny galkynçly zamanamyzyň bagtyar ýaşlary ady bilen wagtny syhat maslahaty geçirildi. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň üstünlikleri beslenýän günlerini zinanlar birleşiginiň Mary welaýat bölüminiň we welaýat medeniýet müdürlüğiniň birlikde guramagyna aýdym sadly dawara geçirildi. Bagtyarlyk ruhuny beslenen bu dawarada medeniýet sanat ustatlary, halk dörejilik toparlary aýdym sadlaryny döwrap çykyşlaryny ustatyk bilen görkezdiler. Türkmeniň Agoý binasynyň ýanynaky köpçüliklen dawaralar geçirmek üçin ýetlenen binada milli el işleri we haly önümleri, milli sad gurallary bilen bedelenen ajaýyp sahnada çykyş eden welaýatyň estrada aýdymçylarynyň, ustad tansçylarynyň goýun joşdurjy aýdymlaryny, elim oşary uşgunly tans eserlerine bedew wada bilen öňe barýan edip watanymyzyň ötüşleri, hormatly prezidentimiziň alyp barýan belent maksatly işleri, ýurdumyzda hoş niýetli gatnaşyklary, dost doganlygy putulanyrmakda döredilýän giň mümkinçilikleň watby uly joşun bilen beýan edildi. Demokratik Partiýanyň Mary welaýaty hemem Bayramaly şäher komitetleriniň, Bayramaly şäher bilim we medeniýet bölümleriniň birlikde guramaklaryny, halkyň arkadagly zamanasy ýyly münasibetli dawraly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler ýurdumyzyň ähli ulgamlaryny gazanylýan üstünlikler barada giňişlerini durup geçip, halkymyzy bagtyar durmuşda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini beýan etdiler. Türkiýe döwletiniň Konya şäherine 9-18 awgust aralygyna geçirilen 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlary tamamlandy. Türkmen türgünleri bu halkara oýunlaryny üstünlikle çykyş edip, medallyň ençemetine münasip boldular.
Halkara oýunlarynyň çäklerine geçirilen ýarışlar hünärmenlerde hemde tälimçilerde uly gyzyklanma eýe boldy. Kickboks boýunça geçirilen ýarışda ýurdumyň türgeni Serdar Mehmedow 80 kilogram agramda birinji orna hemde altyn medala nasip boldy. Türkmen Döwlet Beden Terri we Sport Institutynyň talibi Atajan Atamradow erkekleriň arasynda 54 kilogram agram derejesinde çykyş edip ikinji orna hemde kümüş medala nasip boldy. Şeýlede sportun bu görnüşinden Hazımrat Gelli Mehmedow 86, Muhammed Altıbayev 67, Türkmen Döwlet Beden Terri we Sport Institutynyň talibi Omar Gelli Nurgelliýew 54 kilogram agramlarda 3-nji orna hemde 1-nji medallara nasip boldylar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny paýtatymyzda aşky we şekerine şonu 18-nji awgustda saat 20-den 19-njy awgustda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balqan vilayatyna az bulutly howa bolup nordan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser howa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus yssyk bolar. Ahal vilayatyna açyk howa bolup demir nordan telesi günde 7-12 metr etýän şemal öser howa gecesine 19-24 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Mara vilayatyna açyk howa bolup demir nordan telesi günde 8-13 metr etýän şemal öser howa gecesine 18-23 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Leva vilayatyna açyk howa bolup demir nordan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser howa gecesine 18-23 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus yssyk bolar. Daşo vilayatyna az bulutly howa bolup demir nordan telesi günde 9-14 metr etýän şemal öser howa gecesine 17-20 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda açyk howa bolup demir nordan telesi günde 7-10 metr etýän şemal öser howa gecesine 21-23 gradus, gündüzine 33-35 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 19-na magnit hadisasynyň goşuk täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlara Thomas Paslyň howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, Paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhlesinden gorunmagy, şeýlede ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerine berja etmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berjaýsaňyz ýylyň islenik Paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňla watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler betlenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.